bir sıra aýtsak saňa. Aha. Sen meni işleşim tüňýäni bolýa. Boldy. Özüm sen ýaragsyz. Seret prokollal. Aha. Gar İranny hemmämiz kosmonavt bol bilýärmi? Yana kelse? Gapan kim üçin bilýärmi? Ya. Kim üçin? Zokrumu aslında garpam gözüm öylem. Edil şugunlar men şoň ýallar permamez. Ben bana verirkenlerdi. Öyle mi? Anonnu maňa berekelladi. Boldy ana destek oldu. Ha? Ya da yok böyle kelladi koymalı. Yok mu? Ha. Ay yok, demele öň kaýdanyňa bara alergiyam barla. Inne saňa tedelik. Hakyk aýda bolan bolsa näderdiň? Doğru orta patlayı.